Ejizlen, güýçsüzlen ırtgaly agzyna gelýär. Irtgal netibe bagly, akla, başarnyga bagly. Balyklar sadalygy bilen tanalýar. Ýöne hiç wagt gylçyklaryny sana bermeli hor balyk görüp bilmersiň. Emma mekirligi bilen belli bolsa da, açlykdan dim porsan tilkiler diýsen köpdir. Vay diýenleriniz älim jahanyň guruluşy bile baglaşyklamy. Hawa. Adamlar baýlygy görýärler. Köp gazanlygyça, "Muny men gazanım, bu men baýlygym" diýärler. Özleriniň diňe amanat zadyň eýetdigini unutýarlar. Nesibeden baýlygyň baryna özüniň güdüri diýärler. Ine esasy adam şunno. Baýlygyň ya hakyky eýesi bolarsyň, ya da oň gulny gurlarsyň. Berilen zatlara nesibe diýip bilýänler, gazanan zatlaryny öz akyldyr başarnygym arkaly gazandym diýmez. Şeýdip baýlygyň hakyky eýesi bolarlar. Hatta Allah'ın razılığı üçün öz baýlygyny Allah'ın hakyny gorarlar. Garybyň, ejidin hakyny verirler. Ya da baýlygyň gulny gurlarlar. Baýlyk menki diýerler. Garybyň, ejidin hakyny ýerler. Şondan soň ol baýlygyny itiräýmäýin. Ya da gutaraýmasyn diýip uzak gece ýatyp bilmez. Aslynda ha o baýlyk adamyň akylynym, erkinem elinden alýar diýseňizle. Harta dünýelik gözüni gapyp insany awdyrýar. Soň bolsa hemişe gorkasyna ýaşadýar. Balya düşündüm. Siz hem çağlarınız hem gaty kıyın günde ýaşaýaňyz. Ýöne hem üçin muny maňa gurrun berýäňiz. Bu ýagdaýymyzda hiç kime gurrun bermedik Hadim ağa. Siz owadaşymyza ahly. Ýagdaýymyza düşünýärsiňiz. Çağlymyzyň güni kyn. Gaýrat edin, kömek etseňiz. Kömek bermek meň başarjak işim däl arçyn. Pulamaň tat kazanlanok. Hadim, bir de oka bilmedik, bir towat gallyk. Ýöne çağalamyz bir okuwsuz galmasyn. Owamyzyň öz mektep bolsun. Allah'ın razylygy üçin kömek soraýar. Teret Allah sana baýlyk beripdir, ýene berer inşallah. O şeýle Hadice dogun düşünýän. Men öz hatabym ketibim ma. Ýöne elimden dat gelenok. Hadim ağa, gaýrat edin, ýagdaýymyza düşünin. Oýlanyp görüň. Eger kakaňyz bir magal şöýere gelip iş kuramadyk bolsa, belki şu wagt siziň hem bizden tapaýdyňyz bolmazdy. Belki owamyzda mektep kurdurmak üçin gapy-gapy aýlanyp ýören biri bolardyň. Ey, töködüň takanyňyzy. Hiç il kömek edip biljek gel. Betedin şu owaly gurruňy. Meni öz günüme goýuň. Gaharlanma. Gaýrat edin köşeşim. Hadim ağa. O da söz veren soň üçin geläýdik-de. Bolup biler arçyn. Ol menki dämi? Hani barın, wagtym çäkli. Beýdim. Mehmanlara gapyny görköz. Bolýa başlyk. Oğram. Bärik geläýin. O baýlygyny ýitirip garyp bolar diýär. Hadim ağa hatapçy Fagraga jaň edýär, birleşdireýinmi? Birleşdir. Bolýa. Malam, mülkem, takdirim Allah'ınki. Baýlygyň hakyky eýesi özür nöýdýänler hemişe geljekden gorkup ýaşar. Salam Hadimcan. Hadimcan. Befedinni gatyýa tapsyňa. Bugün sen doglan günüň ahyry goý işlemäňini. Adam 50 ýaşyny ýeten soň doglan gününi belläti gelen o eken. Diňe gorkýa, bar bolan şol. Gelejegi gaýgy edip, şondan gorkýan üçin düşnüksiz ulumsuluga başvurarlar. Ne rehim şepagat duýgusy galar, ne de bir iňagana ýaşap bilerler. Şeýle ýürek bolsa, Dinleýän. netijede beýrehim doň ýüregi urlar. O näil goşmaça tele Fahri. Şu döwürde iş tapanlaryny şükür etsinler. Aýdalara, bu ýyl hiç ýyl goşmaça tele bolmaz. Mundan soň atylym bolmaz. Berekella Hadim, dogruýmaýsam olur şeýtmeli. Kimmişler öňüňe senden pul ýonjak bolýar. Hay bolýar, gitelindik. Ýa garmaly diýdim. Ýür. Gör nähili gynançly ýagdaý. Kimiň mülkünde, kimiň malygyna eýe çykýar.
köröken doğlan onun gutlu bolsun. Ayal oğlum meyde feňçi şowkulu 3 milyon urady. Benim gijag almaýyn diýip towgat beren uloň bilen seni almaga geldim. Ha oğul kardeş. Gödel öýde mi? Hawa öýde, dawara taýlyp görýär. Ejesi bilen öý şeýle bir bezedi bolýyn. Hey goýay. Hadim, gözel maga şuun ece dedi. 2 aydan soň ece dedi ananýarmy? Uyamyň aýdyşýar bolu köröken aslında gözel uyamy 3 aýdan soň ece diýip başlar diýdim bol, ola 2 aýda diýäýdi. Meni ahiri ece fiýal görýäne gaty begendim. Maňlaýyň aýaplarynyň gaçyp gutulma ýok. Käte hakykat sen görüşüň ýaly bolman biler. Kalbyň özenini Allah biler. Bugün kakamyň 50 ýaş toýy. Atalymdan mehmanlar geler. Hemem hedirlik bolar. Men olara gowy tagamlar taýýarladym. Soğutlarda hiç de açacak der. Ol garaşılmadık soğut bolsun. Vah, ecem öğretim gelýär. Käşga ejemem bolan bolsa bolmaýarmy? Gözel gyýdym, biz geldik. Kakacan hoş geldin. Men gyýjagadym. Doglan onun gutlu bolsun Kakacan. Tunjay, hani bar aýt syýçylyk tortun getirdiler. Duran Sibel, ilki nahar ýeli. Onsoň garaňky düşdün, beýdip günüňiň ortany şem üflenermi? Dogry aýdýaň. Garaňky düşdün onda. Hakly uçy hakka gelmedile. Häzir geler. Uzak yaşa Kakacan. Uy, durun minçik durun. Kaka garaş bu tarihi purta diýag edelim. Hani dedim üflü. Görjüň gowy bolsun köröken, doglaňyň gutlu bolsun. Sağ olun. Ay bu yaşta toy näme gerek diýdine. Hamala 80 ýaşan ýaly görýär. He, durun, saňa soğuk getireyim. Soğuduma hayran alarsyň köröken. Näme gerek wa bu zatlan. Walla sırmay diýen başla. Ahyryn gelir öýdüp soğuk adam almadym, dogry edipsen. Muňa teret hadim. Oho, ören gowy. Saňa öýlenerim gowy bolayıpdyr Sibel. Kakacan. Aýdym. Kaka men gorkyan. Çyran hem boldy. Kaka gorkyan, ýykylýan häzir öňüm görüp bilemok kaka. Gözel gyýgyrma, men hem gorkudýan. Şo ýerde gymyllama dur. Kaka gorkyan. Gödel köşeş gyýdym. Ulu gyýz bolup garaňkydan gorkýanmy? Sibel gyýgyrma. Gorkýada näme delini? Köşeş. Duran ýeriňden butnama gözel. Gymyllama. Kakam var ya, kakam. Tok ketilipdir. Yerine canı vardırlar. Yuvaş, kädirrak bol. Men sebäpli oldum, men sebäpli. Gözel ağlaman goý, içerik gir. Biz hatagana gidiýär. Menem gitjek. Sen öýde galarsın. Yok, menem gitjek. Taňy şiýerde galýar. Ýöne kakam. Inni kakam däl, men diýelme derdim. Kakam gowlaşýança şeýle bolar. Ýöne olam gowlaşdy di. Tunja gidelik. Bedbagçylykly helakçylyk boldy. Helakçylyk ýazygy diýişidir. Hiç bir helakçylyk ýöneri bolmaýar. Sebäbi haýr bilen şer biri-biriniň içinde gidlenenler. Biray bolly eni. Kakam ýenidem hassaganydy. Inni ýürep bilmezdiler. Bar menden boldy. Garaňkydan gorkmadyk bolsam, özüme erkeden bolsam, kakam ýykylmazdy. Özüňi ýadgarma gyýdym jan.
Peleğin gerdisi bizim ardu üsleğimize bakan ok. Yöne wagt geçer, hatap dönür, hikmet eşkär bolur. Yamanlar diýelmiz belki ýaşy bolup çykar. Çyndanam şeýle bolup bilermi? Huy näme bolman? Durmuş lütfü keremlerdir, cebri cepalardan noldur. Allah adamları asla kıyın gününe koymaz. Sen babatta da hükman Allah'ın itçegi vardır. Vah bağalacağım. Şu hilakçılık tüyt wagtyna boldy. Indi bu gyzyň howaparlygyny saňa bererler. Ýöne gözel ýene 2 aýdan 18 ýaşya. Bir zatlar etmek üçin laýyk 2 aý galdy. Bu gyzy özümizden daşlaşdyrmaly ýa-da onun bütünlüýdiň maň ýolunu tapmaly tunjay. Her zadyň öz wagty bar dogonja. Hersi öz nowat öle. Salam. Kakam nähil? Ne hilligini hatta hana baranda görürsün. Suun çıkaryalar. Kakan özün yıktın, özüňem seredersin. Sebel dogan. Ha işe diýen maňa beýle diýme. Ece diýmaňa, ece. Näme üçin men gule beýle ahňdy gurulşýaňda? Sen ýerine bolmasa men özüm öldürürdüm. Ýa-da şu jela gaýlarda 2 min udam durmadım. Utonma kakan ýanyna barýan. Ne edip ýüzümde seredip bilşiňe hayran. Utançsyzdyr da. Kakafynyň baýlygyna eýe çykjak gyýza. Belki bilgeçin teklenmese kim bilýär? Bolly. Taklology. Menden hantam azadyňyz näme he? Maňa şonu aýdyň. Men näme etdim size? İdilce bolla kapyny ýap. Halamasan ýagdaýa geterek düşündiňmi? Mundan meýlek tögerekde köp görünme düşündiňmi? Men näme diýsem şona mı edersin? Ýap diýen kapyl gözel. Hakkaga. Hadim agan ýagdaý uğurluk däl. Oňurga ýylyny depretiligi sebäpli gurulap bilen ok. Ýöremekdenim galmak ahmal. Etewançy meselesinde bolsa diňe bir adam ýüz tutdy. Şu gün hastaxanadan çykjak bolsa etawançy şu gün işe başlamaly bar. Gelin. Salamu aleykum. Men Salih Demir. Hoş geldiňiz Salih. Bizem şu wagt siz barada gurlaşyp otyrdyk. Haqqy seretmekçi bolýan nätaňyň aklawjysy. İşiň şertleri barada sizler özü gurlaşar. Salam. Atlyny gurlaşyp oturan zat ýok. İşiň ýeňillerligini bilýäňiz. Alyp çykardyňyz inşallah. İnşallah. Hadim ağa şu gün hastaxanadan çykýar. Gurläbem, ýöräbem bilen ok. Habarym bar. Onu derrew işe başlaň. Ýörüň maşgalaty bilen tanıştyrayyn. Bolu bilýär. Saňa özüm serederin kakajan. Gaýyk etme. Onsaň bir kaýdan gutular gidersiň. Ýörhan daşaryk çık. Eşder bolsam köreken gaty lýalik gyýdyň bar. Uyamyň durmuşyny zynnyny urdy. Maňa seret Men ten gaýdyň däl. Kanun tarapyndan sen entek men gyýdym. İslemeseňem şeýle. Beýdip lýalik tran bolup durma. Göreňokmy? Kakan gynandyrmakdan başga eliňden gelýän zat ýok. Enneten meýle men ursadym bolmasa, kakan görmez. Näme beýle bolmaly? O men kakam. Oy, gulli esitmeýin. Salih ağa bilen tanışyň. Hadim aganyň etawançysy bolar. Bolu bilýär salam. Salih ağaň ýany özüň hasam malaýym alyp baryp bilersiň. Sen gaty eýgörýän äriň inni oňunan alýar. Hani bolun Hadimy şunäli siňin hastaxanadan çykaralyň. Ekinji gatyň aýagy uçga togy Hadim ağa üçin taýarlany. Şo ýere gidin. Bolýar.
Gidelim. Tayinladın mı Hakkı? Tayinladım Sibel hanım. Birazcık kımmat düştü olin. Han verik. Durun Sibel hanım. Sere tap bolun. 15 gün 2 wagtyny bir-birden urmaly. Hemmetin bir gedek dursak. Onna biliner. Yani ahvadan urulsa. Onna Hadimaga amanatyny biz üçin has hukuksyz ýagdaýda tapşyrar. Ýagdaýyňyz näil Hadim ağa? Erbet däl ýaly Hadim ağa, erbet däl. Özüňize agram salmam. Wagty gelende ähli kişi ähli zada göz ýetirer. Hazim, ýagşymyň edýdim. Gatygow Sibel hanım, gaýg etmäň. Seni sorulunok. Sen häzir şu derman Allah Hadim ağaň ilkinji tanjym net. Bu näme? Onu bilmekde hukman näl. Şertnamany ýatlan. Ondan biňjalyk bolmaň. Bu lukmanyň maslahat beren dermany. Näme bol Hadim ağa? Bilýän. Şüphali. Bağolun. Hey iş yaşta näme gerek diýdine. Hamala teksen ýaşly ýaly gürlüýän. Häzir towgudum getireyim. Soğuduma hayran qalardım köröken. Başlıqçınım, qaqarın geleri mene soğudam almadım. Doğru edipsen. Bu kim? Men Salih. Girsem bolarmy? Girin. Gözel. Senin sorajak zadym bar. Kaqaň ýanyna nämişil baraň? Barıp biljekler. Sebäbi o men derarlyşyna düşdi. Oňa heni soğudum oşurup geçmäkä maýyp boldy. Nähili ýüzülen oň ýanyna baraýyn. Seni on qyýda ahirem. Ýöne birçe soğudum qaqaňdan Ýok, gysgan ýa. kanamak. Şu dünýäde gaty teýrek duşan bul. Dowlan onu üçin internet arkaly ýürüýte getirdipdim. Gatygowy. Gör nähili owadan. Han onu qaqaňa gitip berelle. Berip biljekler. Utonýan. Bereli. Hökman beremeli. Sen her gezek ýanyna baraňda qaqaň hasam oňatlaşýar. Çynymmy? Elbetde çynym. Allah gorasyn, sen oň ýerine bolsaň qaqaňam ýanyňa bir gezegem gelmese hani ýör. Gideli. Näme bolýar bu ýerde? Ay, ýöne burlaşyp dur. Sen bu ýerde näme işleýän? Öýüň hanymynyň otagyna giýjäň bir wagty näme işiň bar? Näme işlerine taňa näme? Ýekije sekund Gözel hanım. Sibel hanım dogry aýdýar. Men bu ýere gelmellälim. Men derrew gidýän. Giýjäň rahat bol. Maňa teret gyýdym. Gözüm sen nedir? Ätjek ädim bilibätgin. Gowsa bir ýer tapyp şu ýerden ýok bolla git. Ýoksa da durmuş kimi çynym kyn bar. Şoň çynym bolýar, sizem sag bolun. Haqqy, tapdyň dämi şo bedroy? Salihmi? Ey, adyny hem masa şo bolsun. Entege tapamak.
Gadyymyň operasiýasyny eden Lukman bir maslahat berdi. Ay, gaty kelläm zagyrsa, owar edip koýup goýbereli. Yok. Oyunu şoň bilen başladyk, şoň bilen gutararys. Beýdip adam salyşyp dursak üns çekersiz. Olam dogry. Resmi namalarda gol çektiripdir. Owa dogry diýen. Tanzymlar wagtly ediýär. Tanzymlar gutaranyň hadymdanam diýinar. Soňam etewatsy talyhdan. O näli? O gataň sat Kızıllamyň bir bölегini el torbasyna dykaryn. Adynyň 5 ýyla ýatar. Eger öň hiç iljen aýyt etmedik bolsa. Uyam senden gorkaýym ali. Beýle zatlar şeytanyňam ýadyna düşmedi. Aklyňa da özüňe de hayran galýan sebel. Hey. Näme bolýar? Anam bolmuşum. Belki ayarlygynyň halyandyr. Ay nämin oldula? Sen onu gatyga görme. Birden men seni halamandyr berme. Bale alay. Ýagdaýyňy da serediň o. Adem ağa gülü gaty halaty. Goýsana nerden bilýän? Sen geleniňe de gaty begenni. Teret ýylgyrýa. Ýylgyrarmy? Şogur bolşy. Göllerine bir teret. Gölleriniň içine teret. Bäwenekleriniň ýana içini görä. Çyndanam. Men taňa aýtdyma. Onu hökman tanışmalymy? Hawa şey diýdiler. Men teredip durup bilmem, gynanýan. Bolýa. Sen bar daşarda gedilençet. Bolum sen özüm çağıraýar. Men artygym görmäge geldim. Gaýdyp şöýe gelme diýmedimmi? Näme ýüzüňe gelýän he? Näme ýüzüňe gelýän? Wag artygymy görmäge geldim. Goýber meni. Betet. Men gözeli görmäge geldim. O men agdygy Görme diýen taňa. Azar bermenimi? Sen goşulma. Çık daşary. Ene! Wag bala. Ene! Kapyny açyň. Kapyny açyň diýen. Talih ağa. Dur, näme boldy? Oşra geldiňe bar. Gözel näme boldy? Enem geldi. İçerik talan oklar. Kapynam yaptılar. Burada da hiç kolyalar kömek et Talih ağa. Hani yürü gayrat et. Dur, köşüşen göreli näme bar? Kaýda togdy? Hani haýda togdy? En haşyl otawda içerik talan oklar. Ne hilki petişme dayalı ekeniň sen? Sibel hanım gaýrat açyň. Bu tente gaktyňym saňa meňder. Sibel hanım. Näme gerek? Haýjy diýen kapyny açyň. Maňa näme etmeligime görä ýar sen kim bolupdyň? Seniňi bil. Heriňizi ýörüýte iş edinmelim men. Sibel hanım. Gözel enesinden biýinçilik bolýar. Haýjy diýen açyň kapyny. Men diňle. Adyň Talih mi näme mi? Derrew gitdi otagyňa gir. Men habar berýän tämem çykma. Düşnüklimi? Bula ýaly bir teretsene biýedip. Dur Gözel. Sibel hanım, kapyny açmaňyz haýjy diýen. Aşak del. Git diýýär saňa şu ýerden git. Näme bolýar ay? Ene. Gyýdym. Ýagdaýlaň o meni. Ýaxşy. Saňa näme etdiler ene? Sen nähil biýede badam he? Näme diýen sen? Seniňi bilinni, seniňi bil bolýarmy? Sibel hanım, gaýrat edin köşeşiň. Siz medeniýetli adam bilen görüşýäňizi ýatdan çykarma. Meseleňiz ýakalaşyp däl düşünşüp çedim. Sen näme işiň he? Maşgala meselelerine goşulmagy nädip etdip bilýän? Ondan men kömek soradym. Şeýle masal. Beýle bolsa inni eningdenim kömek soram. Onum ýanyňa alla ugura bar şeýden. Hut häziriň özüne ugura. Höwes bilen. Talih ağa, taňry ýakady. Sen oňa da adam ekeni. Gözel gitme. Gitsen gowy bolmaz. Senem işiň bilen bol.
Men näme üçin gözölüň gitmegine päsgel berip bilemok. Sen adamlaryň islerini çäklendirip bilmersin. Yol velet yol görkezler, duýdurar, salgy berer. Ýöne ahyrky netijede bir karara gelmek ygtyary insanlara değişirler. Ýöne bir göz görtele ziýanly ahry. Dünya tynagynda akyl üçin gapy açykdyr. Ýöne ilahy hikmet sebäpli adamyň erki elden alınmaz. Gıyrımcan, ağla menli. Seret hädimen bir yerden gider. Oba gaýdar. O ýerde hiç kim biziň işimize gatışmaz. Ikijigimiz asuda arkaýyn ýaşar ýörür bala. Ýöne näme üçin ene hemişe olar üstün çykmaly. Bize kömek etjek ýokmy? Ah balam. Allahan. Sen hemişe biçäreliň ýanynasyň. Gözül binnäňe sabır takat ber, çydam gaýrat ber. Oňa da, maňa da bir çykylga ýol görkezdir. Hawa? Hiç ýaxşy. Men bärde mihman. Gijäň içinde ýolly galym. Özümim gaty suwsadym. Bir käze suw berip bilmermisiniz? Bolor, häzir getireýin. Hoş geldiniz. Hoş gördük gyýdym. Alın. Garwanar ýaly adam alaýynmy? Ýok, taňry ýalka. Bereket bersin, o gyz aktygyňmy? Agtygym. Näme üçin beýle köp aglaýar? Oň hikaýatyny eşitler bolsaň, ejetiniň fakir bolanma ýyl dolanok. Ýöne qaýqat ýaşaýalandy. Soňam ýokardan gaçyp maýyp boldy. Men görgüli gyýdym aglaman, kim aglasyn olsaň? Berekella. Berekella diýäňizmi? Awa berekella. Şu yetkinjek ýaşynda şonça kynçylyk görse de aklyny ýitirmändir. Diýmek Allahyň halan benneti bolmaly. Belki şeýle bolsunna. Asla beýle pikir etmändim. Durmuşa hemişe Allahy ölçegde seretjek bolmaly. Şeýle dilenne gorkum bolmaz, ýerliksiz taşlap gitmezlerem. Bolýany, sag otur. Ýaxşy, Allah ýaryňyz bolsun. Giýjäňdir rahat. Gyýdym. Gyýdym, goý agla menni, bekle. Ýerden ýola düşer. Bu hukmatlaň baryndan diýýär. Gideli, gayrat et gideli bu yerden. Bidar boldum. Dur, gitme gyýdym. Gitme gyýdym, dur. Dur gyýdym. Gitme gyýdym. Dur gyýdym. Näme üçin aktygyň goý berem? Nire göýbermeýänsiň? Goý berem. Goý berseň aktygyň ýata tarap giderdi. Goý berem. Göýbersen başyna ne günlüň düşýän kim bilýär? Gaýby Allah biler. Alajyn tapdy, gyýjagyň ýolunu aç. Ýöne beýle ýagdaýda bolmaz. Ýagdaýy öwürlük däl, dözgeli bilmez. Ýene de şowur ýalmyşyň gaýtalaýar. Ýol agram bolsa geçip bolmasy däl. Mendir etmäňe öz bakaty bolmaly, reşeleden. Dogry aýtýan bolyn, sen bu zatlar bilen näme üçin gyzyklanýan? Ýaşy salih berden diýmek, ýerinde amal etdiriň açyk galmagdy. Dünýeden gaýdan soň ýerinde haýır depdiriň açyk bolýar däl. Ine gyzyklanýanyň sebäbim şol. Men sen tanaýan öýtýän. Şeýlemi? Nähil tanaýan? Bilemok bolyn, sen gaty o adam bolmaly.
Owyny görmek kalbyňdaky gowlugyň ışıgy arkaly bolýar. Kıyınçılıklar, eziyetler kalbin aydınlığını arttırıyor. Düşünmürüp bildin mi? Düşündüm. Düşündüm. Elbette düşündüm. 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 Allah'can, onu düşümde gördüm. Onu gördüm. Allah'can, sonunu hayırlıyla inşallah. Ertirin hayırlı bolsun ene. Senen tek giyinmerdin mi? Kıydım, gödül. Sen meni gow görýän gerek. Vay bu näme diýdiň ol ene? Bu dünýede senden başga hiç kimim ýok. Maňa anan ýaň. Taňa erbet sadislemejegmen bilýän. Howa bilýän. Onno gidem zok kıydım. Şu yerde galýar. Seni o yere kakan ýanyna iýdiňe gidersiň. Diýip oturan zadyň näme ene? Uy, näme diýenim özüň eşitdiň ýa-gyýdym. Iýdiňe gitmeli. Sen ahyryna çenli kakan ýanyna galyp şol adamlar bilen görüşmeli. Bu kakan üçinem, sen üçinem iň dogrusy balam. Ertirin hayırlı bolsun. Ertirin hayır, hoş geldin. Hoş gördüm. Özüme garda gelecek derlim. Kakam üçün geldin mi? Hem enem üçün hem kakam üçün geldim. Bolu bilye, hoş geldin. İsteden gör kakan yanına var ali. Bunun ýagdaýyna ähilika. Kakacan men geldim. Ertirin hayırlı bolsun kakacan. Bu ýagdaýlar nähili? Men öränem ot. Tatsan seni taşlap gidipdim. Ýöne Salihaga meni. Dur. Saliha, kakamın gülüne terat gaty solupdyr. Ýöne nädip beýle boldy? Ýönem terjedi. Näme üçin beýle bolýar? Näme üçin? Men durmuşymda iki zat üst-üstüne uğruna der. Ey Allah. Mucine näme marka? Näme üçin ozal aýtmadym? Nämeni? Maňa urdurýan tanjymlaryňda awardygyny. Hadi maňa welümne sebäp bolmak mahmal ekene. Näme üçin aýtmadym? Bilmeli zadymyzy wagty gelende ine senem, menem bilýär. Bağışlaň. Ýalňyşypdyrm. Munyň beýle öz ýoldaşlarymmy ygtyýaryna goýarym. Tawırly bolun. Tawır kim-kimden köp gapyny açýan nädejek açardyr. Alsaň açarsyň, taşlasan gapylar hemişe ýapyklygyna galar. Salihaga. Aýdanyny men kime hatyn sermeli? Salihaga. Kim bilen görüşýäňiz? Ay öýdädim bilen urluşýan. Meni ağladın. Madamada Allah börsün hemişe yalan sözleyen. Gözel dur. Sen diýen zadyň näme gözel? Kakam alan unym solup gitdi, seret gurady. Kakamam ahir bir gün şeýdip öler gider. Ýok gözel. Allahyň ruhy bilen o beýle bolmaz. Nähili beýle bolmaz, nähili? Hani gül kakama yarar diýdiňe, hani kakam oňat bolar diýdiňe. Gözel. Sen bir näme sabırly bolmaly. Sabır. Soň näme?
Ey Allah'ım. Mülk senki, häkimet senki. Mülkü isläňe berip, isläniňden alýan. Ölüden dirini, dirden hem ölü var edýän. Sen isläniňe tükönüksiz ihsanlar etjilýän. Ey biri var, ey biri var. Elhamdülillah. Eger sabırlı bolsaň gödel, hemme zat öňküsi ýaly oňatpor inşallah. Ýöne bugul solup dagry. Allah'ın ýanynda bolmajak zat ýokdur. Kakacan. Kakan gowlaşar. Allah'ın ruhy dilen hemme zat gülýäli bolar. Salih, berik gel. Habim ağaň fancym wagt boldy. Baryan, Sebel hanım, baryan. Ýagdaýlaryň näle Hadim ağa? Ta bolun. Mene moňa Hadim ağa. Men olaň oýunyny düşündim. Gaýretmen Hadim ağa. Munun meýlap bolungylar urjak däl. Sen bir zada diýjek bolýan. Düşünýän. Ýöne diliň bilen näl, ýüregiň bilen aýtjak bolun. Belki şonu siz eşiter. Yüreğiniz bilen Hadim ağa. Yüreğiniz bilen. Sebel. Näme diýdiňiz Hadim ağa? Sebel mi? Salih, fancym wagt boldy. Hani göreli, nähili urýakan? Geçti gördüm. Hawa Hadim ağam gün ýakynlaşýar. Oňatlaşak gün ýakynlaşýar. Ýene Kürtistan tanzymallygy ayaga galar inşallah. İnşallah. Hani, gidel onunla. Olar men edýän oýnuma ynandylar. Size tanzym edenlerini öýdýärler. Siz bir zat diýjek bolňyz Hadim ağa. Sebellidiňizmi? Sebeli. Tonjay. Dengleme meni dinle. Bu akmak düğün öýü taşlap gitmedimi näme? Bu ýerde näme iş bar kanny? Demek gitmänler. Gidesi gelen näler? Şeýle durmasy kim taşlap gider diýsene? Elbetde aklawç haqqy. Aklyňa hayran. Ýöne aklawjyny nädip aradan pyljagyny hiç düşünüp bilemok. Mähriban uýajagym. Elbetde başga aklawçyň kömegi bilen mähriban jigijigim. Şu wagtda seni biziň dogan näligimiz bilmeýän anky aklawçydan aklawçy bolmaz, onam ýoklar. Küm eder. Şu sancımlar gutorup gadyrly körekenimem ýok olansoň. Allah dep etsin, gözel heniden berdi. Gaýgatma mähribanym.
Ýewropada bir topar okuw jaýlary bar. Olardan birine okuw alnanlaryny öýdüp, o ýere giderde hiç ýere alınmanyny bilip, aňk bolup galar. Vay, ne hil hayran kaldırıcı fikir. Ne edip yadıma düştü beýle zatlar. Eger bir adamyň laýyk 10 ýyllap özüň ýaly söýgülsi bolsa, oň ýaly pikirler kelle gelmedi aýtdyňmy? İki adam munça irwetlik nädip gurnap bilýäkä? Nädip? Alo, polisiýa mi? Hani edelim üfle? Görjüň gowy göreken doglan günüm gutly bolsun. Ay sağ olun. Bu ýaşda doglunyny bellemek näme gerek diýdine. Ya, bulatyz bolaýdy. Hamala 80 ýaşany ýaly hürlüýän, he. Durma kaly, men sowgadymy getireyim. Elime suwgady masalet hayran alyrsyn Ay göreke. näme gerek bu zatlar. Wallasynyň başlyk. Gaharyň gelir öýdüp mene sowgadam almadym. Hawa, Diýsem bolarmy? gel Salih ağa. Men sana aýtmaly atlam bar. Näme boldy? Häzir bu ýere polisiýa gelir, gözel. Polisiýamy? Näme üçin? Bu näme di? Näme di? Biraz öňe tarat. Salih ağa, polisiýa gelýär diýdim. Polisiýa gelende näme bolmaly? Şu qakan ýokardan ýykylan ýermi? Hawa, Aýmyllama. Ay! Hani çalt bolun. Näme boldy? 5000 dumad ýa bar ýa ýok. Näme üçin 5000? Polisiýa gelýär berik. Polisiýa näme üçin gelýär berik? Bir gizliň habar aldım. Gaty girdiň bolsa näde balyň aklawjy? Elbetde pul bilen näde balanyn bilen işim bolmasyn. Ar edilipdir. Diýetine bir çykalgy tapmaly. Onno. Benim taýýarlan çykalgamyzyň tüýs wagty geldi-de. O nähil çykalgan? Muny öýüň düşürdiňmi gözel? Hawa Salih ağa. Onu maňa berip bilermiň? Berer nolun näme etjek? Ol gaty derur gözel. Gaty derur. Gelin inspektor, ine şu adam. Dalek demir denmi? Hawa, Den tutsaw galýas. Biz bilen bölüme gitmeli. näme üçin? Näme üçin bolar öýdýän? Bizi maskara etdiň, zatymyzy ogurladyň Salih. Gymmat şaýsep bilen ogurladyň. Maskara etdiň diýen meni. Näme? Gözel köşeş. Köşeş. Qakanyň gowy terek. Howr ýalňyşlyk gözel. Bu ýeri üçe aşkar bolar. Tawrly bol. Elbetde ýalňyşlyk bar. Göwher bileziň malypdyr. Ýöne altyn uly kalkam tapyp bilmendir. Sebäbi başga toglarda ýörüpdir-de. Ýalňyşlyk diýeni şol inspektor. Hawa, görüň berani. Ýalňyşlyk goýberýäňiz. Ödüm gatyl ýalňyşlyk. Biz hemişe ýalňyş ýany. Şu ýere gelýänden hem eni düýdünden arasa halal ýalgamaly. Ýöne men çynnyň beýgüne. Beýgüne bolýan boldan munça jenaýet kim etdi anaýt? Hani, şu görkön mämertlerçe golçak. Etdim diýenim diýin, bidem diýin aly. Men hiç ýel etmişim ýok. Of. Biraz hareket etmedeliň lay.
Ay Tuncay betedinni. Başım aylanıp gittile başım. İçimi ittirt ya, näme deyin? Otur yerinde rahat bolmaz. Aklıuca häzir gelir-de. Gurrun aramızda garsın boli. Şu aqlowjy başarjan adam he. İşin dinandan soň oňa erwet bor. Hani görüverer. İlk şu hadim bilen gıydynyň işini bir bitireli. Gedek aklıuca geleni alat taplar. Men geldim. Gödeliň uçar pedegi taýar. Ertir irden altyn ýaryn uçmaly. Şonar gelene. Gödel gitmedine gider bolyn hiç bir okuwaha alınmaz. Alaşdyk galar. Günne edip görjek öýde kuýubyna bagly bolar. Amerikadan öz başyn çarap gelmeje guman ahyry. Gelse de miras meselesinin ählitini çözdüm. Bardat bilen isleýişimiz ýaly bolar. Ýöne iň gowsy gödel bizden näçe udakda bolsa şonça da gowy bolar. Halygyň ýani şu hadim agaň etewançygynyň şu öýden zat ogurlan üçin 4-5 ýyl alda gerek. Ol işem şey edip ýapylar. Ören oňot. Enne hadimyň ýagdaýyna gelsek, Näme şoň ýagdaýynda? Lokman öňürleşdim. Tanzymlaryň ählidi edilmese, garaşylar netijany bermez dedi. Käbir tanzymlar edilmeýändir. Ganyny barradan geçirip şey dedi. Onu hadimi derman bile öldürüp bilemdok da. Häzir ýok. Bu başa barmady. Hey, şu odağa çekdile süýüş. Onda hadim ýene bir betbatçylygy surar. Beni çekmezmi? Çekip geçtin çekti, bidar boldy minni. Mundan beýle garşmagy takydym galmady. Näme bolýar? Ýene näme isleýäňiz? Bu ýerden gitmeli bolsun. Näme üçin gitmeli? Gitmeli bolsun, hakan isleg şeýle. Hakkaga ýumş görmeýän hat görpediň. Şu ýerde hakan geçen ýyl ýazan haty bar. Gol çekilip möhür batyryp tasdiklanan. Sen okuwyňy Amerikada dowam edip dolanyp öz watanyňa gaýdyp gelmedliňi isleýär. Sebebi sen şereketi boýnuňa alyp üstünlükli dolandyryp biljeňi ananan ok. Muny ýüzüň aýdyp bilmeýänler görgüli ine şeýle hat ýazaýpdyr da. Yalan sözleýän. Yalan da aýdamok. Hemmeti şu ýerde ýazylgy. Gitdi okak gör. Soňum zatlaňy taýynla da ýerdenem ýok bolup gitşöýdün. He, sen üçün hasap açyldy. İçi hırynlyqyn pullon oli hasap depderini sana hakkaga berer. Inni ograş ýerden. Hey, nähli oýlanşykladyn ha? Bollinni. Häzir hadim agaň şundaňy goloy başyna geljek betbatçyly barada pikir arsalýar. Teret kardeş. Gurrun veren hekayetin bulanmazor. Oğur derek yok. Asla beýle däl, inspektor. Näme beýle diýen? Aw diýen, aklowjy diýen, ysmada adam diýen. Bir ýazgy bar diýen. Size de men habar berdim diýen. Bu şeýle. Bu waka men gözümle terediň. Öýü barlap görüň. Beýişler öňki ýalan zat däl. Beýtdim, işden kowurlar meni. Ogryň aýdanyna gidip, öýü ikinji gedek barlapsaň diýiljeginden habaryň barmy? Men ogry däl. Menem samsyk däl kardeş. Daňdana çenli garaş. Kada barynda gurrun berersiň. Ýönül gaty giç bolar. Onun hiç sad edibiljek gäli. Seni götürülýäne dykkaly. Daňdana çenli gowja pikirlen. Belki gurrun berer ýaly ýadyňa başga da atlarym düşer. Gidelim. Allah can maňa kömek etdi. Ertir gaty giç bolma ahmal, eşitdim Allah can. Men şu ýerden hökman çykmaly. Daşaryk çykdyň hemme zadyň hötdesinden gelip biljekmi? Inni elimde yeterlik maglumat bar. Ýagny hemme zadyň içini daşyny görüpsiň-de. Hemme zadyň däl. Ýöne şu mesele barada yeterlik bilýän. Al iyi acıgandyň. Ýok, men aç däl ha bolum. Bolýa, şu ýerde goýýan. Soň ýerde. Açary ýatdan çykaryp durun.
Kapıyı kulplama. Yok kulplama. Son kakıp koyurmalı bolýar. Bolya kulplama. Alo. Ayhan, alo, cevap ver de. Näme bolýar? Alo. Allah'ım, kömek et. Beyzime kömek et. Enecan, şu wagt sen ýanyňa barasym gelýär. Ýöne saňa ýylyma gelmejegime söz berdim. Çydaryn ip söz berdim. Ýanyňa baryp bilmer. Näme boldy? Näme etjeň bilen o? Hawa, himmetinde, kömeginde mätäç. Hikmet, gayrat bilen bütewleşene netije hasyl bolar. Men ikarada galdym. Haýtyn haýlajagym bilem o. Belki izine düşen ykbalyň beýlekisinden halat eder. Özüň bil, özüň saýla. Hemem Allah'ın ruhsatı bilen saýlap alan wezipäňde üstünlük kazan. Ola şeýle bolýan. Ýöne nädir? Be, gödel haý tarapa gitdik ha? Ýenetiniň ýanyna gitmedi. Ýok, gitmedi. Onda nire gidip bilerke? Barara başga ýer barmy? Bar. Barda onu dinleyecek biri var. Ece'de var. Ececan, menden üçin taşlap gittin Ececan. Ähli zat tersine, menini çydap bilemem. Allah'cığım, sen hiç rüyennämden rehim şepaatın gıtkanamam. Bana kömek et Allah'cığım. Munça erwetliň içinde doğru yol tapmaga kömek et. Salih ağa, bu ýerde näme işläp ýörsiň? Men bärdeligimi nerden bildim? Hen ýerinde bolsam menem şu ýerde bordum gözel. Yeri polisiýa näme? Ýa-da gaçdyňmy? Gaçdym diýemem bolýa. Bolýa, gidinni. Meni öz günüme goý. Men şu ýerde ejemiň ýanyna galjak. Ýerin soň kakaň näme? Gaýdyp şöleýe barjak däl. Kakaň kömegime ätäç bolsa näme? Oňa nädip kömek edeýin he? Taňa şunça diýen birin adamyň kakaňy çäresi adama näme edip biljeklerini bilýämiň sen? Men olara güýjüm ýetenok. Bilýän zatlaňy gitdi polisiýa urrumlar. Ýöne şu wakalyň baryny subutnama senne. Men näme? Habar verilen ses ýazgylaryny barlamak bardaky talabyň kabul edildi. Göreli. Diýen dogry çykarmyka? Hawa, men habar berdim inspektor. Ujdantylar habar beren bilip menden diýilmek üçin toru ama şaýteplerini goýupdyrlar. Bu nedenler etwançylyk edýän adamym Hazimaga kast edip öldürýärler. Aýdýan zatlaryň hiç ildireli ýok. Eger ses ýazgylaryna seň bolmasa, ertir işin kada geçirirsin. 3 ýyldan 5 ýyl içinde oturmaly bolarsyň. Sergerdem, aýplanýanyň habar beren ses ýazgysy tapyldy. Tapyldymy? Açana eşdeli. Alo, polisiýa mi? Beko toplumy 20-nji ýyly adam ýörüp bilmezmi? Gatygy sagly.
Serkerdem, bundan başga da torudan çykan şaýtaplerde aýplanýanyň barmagy ýok. Bolýa ýeterlik. Derrew bir topar taýynlan gidýäs. Bolýa. Häzir ýokaryk çykdy. Qakyň doglunyň önüne düşürilen ýazgyny tap. Bede gerekli deliller şo ýazgyda bar. Tuncay, men gorkýan. Korkma, men ýarynda ahly. Ähli aladamydan 5-10 myndň içinde diýnar. İlkinji hinan çykdy oňarmadyk. Ýöne bu gedek sypdyrmardy. Bolany. Aýalyňla hoşluş köreken. Onu ahyrky ýerde görüşüň bolar. Mahyplyk arabasyny getir. Ana bol. Bolsun o. Akıllıca bolgun köreken. Tuncay, gorkýan. Dur, ýuwaş bol. Korkma. Gorkman. Men gorkman läl. Tuncay, gorkýan men. Tuncay. Bolýa. Tuncay, gorkýan men. Yerin sedin ketsene. Tuncay, gorkýan men. Sen nereden çıktın? Sen polisiýada dämidin? Bar gotordy Sibel. Göter. Qakymy näme diýäňiz? Göýber diýän saňa. Sen näme diýendir öýdýän? Sen nire barýan? Göýber diýän, göýber. Sen nire barýan diýen? Sen bu gede kalaf bolup bilmersin. Sen näme diýendir öýdýän? Sen kimi el galdyrýan, ha? Kimi? Kimi el galdyrýan diýen? Bolany çal. Bol diýen. Polisiýa gymylamaň. Boýnegin, ýalňyş hereket etmäň. Eliňiz galdyryn gymylamaň diýen. Gymylamaň diýen size. Bu ýazgy biz üçin ýeterlik delil bolar. Geçdi bolsun. Qakyňyz basyny gowluşur diýip umyt edýän. Sag bolun. Qaqaja, ählet gowular inşallah. Indi seni hiç wagt ýeke goýmaram. Talihaga nire gittik. Gödel gıydın bir zat bolmy? Hemme zat gowullary. Derrew buşlaýyn diýdim. Polisiýa hemmesini alyp gitdi. Eden etmişleriň jedasyny çekerler indi. Allah jana min şükür. Sen diňläp gowy edipdirin. Taşlap gitmän gowy edipdirin eni. Olara garşy göreşenim gowy bolupdyr. Menem özümden bilip diýmedim gıydym. Maňa da başgalar duýdurdy. Olardan Allah razy bolsun. Ýöne töwerekde Saliha görnüni onu tap bilmedim. Onu gördüňmi? Salihaň nirdedigi wajyp däl. Men saňa näme diýipdim? Allah jan söýýän mennetini kynçylykda goýmaz. Hökman Allah'ın bir etjegi bardyr diýipdim. Hudaý jana şükür. Ah balam.
Gözel qaqatynyň işlerini ýöredip başlady. Hadim ağa inni ýagşylaşdy. Gowulaşdy. Ayaklary bilen birlikde ýüregem gowulaşdy. Dogdy gowasynda gül ýaly mektep gurdurdy. Owadan şähere gelen talipler çykdaýjylaryna öz üstüne aldy. İşçilen okuyan çağalaryna golluk berdi. Öýünü satdy. Ondan alan pulunu hayır soga we daralarına kömek etdi. Özü nepaga çykdy. İşleriniň başyna gözel geçip qaqatynyň işini öz eline aldy. Kim netije näle bolan rüýdýäňiz? Balygyň hakyky ýetiniň bardygyny bildi. Garybyň ejiriň hakynyň bardygyny gördü. Şeýlelikde göterip bilmejek ýüküniň azabyndan hem dinni diýsene. Esas zat Hany dünýäniň ötökçü malyny hakyň radylygyny gazanmak üçin sarp edip onu ebedileşdirdi. Gaty gowda. Nähil gow iş. Owlugam, gözelligem, diňe ihlasyna gaýgyrmadyk halatyň bolýar. Olar onu dowam etdirip bilerlermi? Allah bilýär. Ýöne gaýraty bolana Allah hemişe keremini kemýänler.